Bismillahirrahmanirrahim. Bir wagtda garbi professorlaryň biri, ulukon professorlaryň biri bir gurrun aýdýa. Dowlet-i Osmani dowran süren wagtlaryna Hazreti Sultan Muhammed Fatih, Hazreti Sultan Muhammed Fatih'in sultan wagtyna, Konstantiniýan fetwa bolan wagtyna, Türkiýanyň fetwa bolan wagtyna 6 keşwer kafir keşwer garpdan Türkiýe garşyn leşker çekip gaýdypdyrlar. 6 hukumet ha, 6 leşker. İngiliz, Alman, Fransiýalyk minniýen gudretmend ýerti tiretjek adamlar, kafirler tamamy tejhizat jengiler bilen Türkiýe gaýdypdyrlar. Hem Sultan Muhammed Fatih'in de atasy da sultan öz atasyny taxta padişahyda oturdup we bil ahira piruz bolýarly 6 keşwer bolup biýawry bolup ýüzüne gitýär. Şu taýda professorlaryň biri 6 keşweriň vezir umur harijasyny işrakynda bir gurrun aýdypdyr. Ey musulman dogan, kulak asmaly bolarsyň sen. İçindäki jan ýakýan aýallygonyň, jan ýakýan erkek doganyň, jan ýakýan ogluň, jan ýakýan enataň ýola getirjek bolsaň kulak as. Ulukon professorlaryň birimişdik 6 keşweriň vezir umur harijasyny işrap aýdypdyr. Utanmaýaňyzmy 6 keşwer bolup bir keşwer ýakyp bilmediňiz diýipdir. Siziň iradyňyz bilýäňizmi diýipdir. Tup tank gitdiňiz, ne kadar leşkerlerinizi can berdi, ne kadar zahmi boldy, ne kadar malyňyz gitdi, ne kadar hazine etdiňiz, ýene-de biýawry bolup ýyzyňyza gaýtdyňyz. Siziň müşkiliňizden aýdyp berenip ýanky professor aýdypdyr. Bir ulukon hawuz goýupdyr, içine kän balygy beripdir. Şu balyklar tutun diýipdir. Tutup bilmänlerle. Elin sokýan bolmaz, sypýan bolmaz. Awela tutup bolanak. Tutallardan soňra balyň gözi suwda bolansaň, eýýam suwa wekaýan ha elinden sypyp. Tutup bilmediňizmi diýipdir. Eti hawuzyň etine bir gafajyk barmyşdy, gafajagyny boşadypdyr, suwlaň hemmesi çykypdyr. Indi näme etýäňiz diýipdir. Indi tutup bilýäňizem, halan tutamaly bolar diýipdir. Şu mahal sypjakda bolsa bir 15 dagyga sabradyn hemmesi jan berer, haýsyn tutsaň bitikläp tutup bermeli bolarsyňyz diýipdir. Musulmanlyň üstüne de barjak bolsaň, ey musulman dogan jan ýakyp aýdýan kulak asyň ha. Ýene 10 ýyldan Türkmen sahrada, belki ýene 100 ýyldan näşe emniyet we asaýa şu mescidimiz arasynda kelaslar bolup durjak bolsa, özümüz dünýeden geçsek de çeşme ýalyk şu bernamalar bolup durup şolaň nury barjak bolsa kulak asmaly bolarsyň. Professor näme diýipdir? Musulmanlyň din we diýanet we adab we rusumy islamiler wake balyň suwuň muhim bolşy ýalyk. Balık su olmasa ölüyor değil mi? Olan arasında bir resmi rusumat ibadır, bir din madır, bir ayin ibadır ki şu din olmasa bile ölüyor. Şu din olmasa dinin şimdi ne menfaat edecek bolsa amadadırlar. Din belave zindigidir şolara. Önce dini ayırın, resmi rusumatı ayırın deyiptir. Ondan sonra tup da gerekka, tank da gerekka halanın alvermeli olarsanız deyiptir. Bername dökün deyiptir. 5000 tümenden şimdi koy giyeceksin dangdan etsin. Giyeceksin oya geçirsin. Emma öz Hudaýyndan çyn bir 5 daýy okyn bölmeli bolany bölüp başanmasyn, bername dökün diýipdir. Şu hedefe aýrynçalardan diýipdir. Ikilenjisi, o işi guşy laynyň wesilesi bilen, telegramyň wesilesi bilen, biderekler mahzarlaryň wesilesi bilen, o işi gözüniň köküni gyrık gitsin, emma kutuba asmanylaryň mutala etmäne wagty bolmasyn, bername dökün diýipdir. Ýene bir näýdipdir. Inki ziyaretin güýçli bolan enatasyna mehabbet edmeli, enataň ýüzüni gözlemek ibadet diýär, nefil namaz okuyan ýalyk diýär. Enatasynyň ýüzüni gözlemäni, namahremiň ýüzüni gözlesin. Bername dökün diýipdir. Ya musulmanlaryň arasyna hewele geçirmilik badyr, gannada orta düşäýändir. Ölüm dada düşäýändir, geç göberýändirler. Şu resmi aýyryn, intigam getirin diýipdir. Bername dökün diýipdir. Şumal gelmändir şu zatlar. Ya ondan naşgary musulmanlar hemişe bir-birine gowgu män edýändirler. Pahir müşkili bar ýoksa ma geljek diýip gadym ýaşylar aýdýar da sadaka tutýatdylar, toy tutýatdylar, zähmet çekýatdylar. Gelmeýän adamlara öýler ozur okuyýanmyşdyklar. Selimus sadr şu gafasy sinan içinde yürekleri päkmişdik. Bir tor ýediň şu küýden alu dedim, su ezan getirin diýipdir. Salam berwetin başga zatdan çyrym, biderek zatdan çyrym salam berýän hadip su ezan bername dökün diýipdir. İçindäki resmi rusumat diniler boşadyň, halan tutsaňyz tutarsaňyz diýipdir. Ey musulman dogan, aramyzdäki diniň suwy bolan hemme zatlar gidip barýar ha. Adab resmi rusumat şer'i gidip barýar ha. Ulukana ihtiram goýmak, ýaş kiçik ihtiram goýmak, geç göbermeklik, ýürek arasynda bolup ýaxşy gümän etmeklik şolaň hemmesi gidip barýar. Hawzymyz bireme tutjak bolaýlyň. Hawzyň etegindäki deşigi gaýym boljak bolaýlyň bireme. Gaýym boljak da bolsaň näme etmeli? Her kim öz ýoldaşyna gaýym bolsun. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر
به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.